O beşi. A mesele ýok o. A. A o. Açyraý. Ay. Ýo, onda döwlet soýmaz başga soýjak. Men alyp barýan iki sany alyp barjak soýma boýun bolama. Sen Allaýynda şu näme sen gadyr tutma biderek. Näme gün tutup barjak soý. Men alýan toýujam bar dämi şony? Bolýar. Men soýmana boýun bolamok. Duraý gadyr. Bol. Bolýar. Gadyr daýy ony tutaý. Erkek bilen daýy ony. Nara bir erkek. Getir. Çık zat yok be. Gadyr tut go. 100 müňdendir. Yüzümde neydi da da da. Ho ho 100 müň diýip durdum. Yüzüm oğlum ben.